Garaş häzir seň öňden-ä belliňe deň ýüklenýär. Sen dik duranok näme? Gördüň dämi? Keýwany! Taýynmyň how sen? Irden nä gideli gideli. Taýynlygym-a taýyn kakasy welin, üstüme geýmäge zadymam-a ýok. O nähili zadyň ýok? A bar-a o gara paltoň, geý şony öňe. Waý, ejemiň gyz wagtym alyp beren paltosymy? Begenme, şu ejeň dany alyp beren bolsa nädip geýmejek ony? Waý, kakasy, oň ilikleriniň biri ýaşyl, biri sary, birem ak, birem ýok. Waý, A şu wagt nirä barýandyr öýdýäň seň doglan günüňde? Men saňa täzeje alyp berjeg-ä. Waý, paltomy? Ýok-ow, ilik. Ilikmi? Näme boldy şu? Iligi ýok diýdiň-dä. Meňki şoň ýalam bolaýýa-da. Bolýar-aý o zatlar hiç-de. A gyş dyndy indi. Daşary gowy-a. Indi gyşda alyp bererin men saňa täzejesini. Oňa çenli gowy zatlaram çykar-a-ow. Bolýa-da. Gaty görmäýdä, gaty görmesene. Bor kakasy. Seret, men şu doglan günüme sen näme alyp bereýin? Näme sowgat etjek? Näme et diýdiň? Waý, sowgadam bir soralyp berlermi kaka, senem bar. Onda men seň şu günki doglan günüňe Duhy. Duhy alyp bereýin diýdim. Duhumy? Ýok-la kakasy. Duhyny iki gezek pyst etýäň welin, gutarýa, boşap galýa. Iýsem, ho ýerik barmankaň gutarýa. Ýok kaka, duhy bolmaz. Sen iki güne pyst-pyst etmede, hepdede ýa aýda bir gezek pyst-pyst edäý. Onda, onda Köýneklik mata sowgat edeýin. Gül ýüpek nätdi? Waý, kaka, beterini, meterini tapýaň-da. Näme maňa täze köýnek geý, täze köýnek geýdirip, oňa-muňa ugratýan ýeriň barmy? Ýok, maňa köýnegem alyp berme. Ol öňki alyp beren köýnekleňem şifanerde dolup ýatyr, tüýjerip galdy hemmesi. Ýok. Aý, ezizim. Ezizim. Dogrudanam, Men saňa şeýle bir sowgat edeýin-de. Şuň ýaly. Şuň ýaly raky. Şeýleräk. Şuň ýaly. Şeýleräk. Şeýleräk. Owadan. Gül. Ýok-la, kakasy, güldenem bir sowgat bormy? Näme boldy? Gülüňem iki günden gurap solup gider. Soňam göläň öňüne eltip berersiň, olam iýip goýber. Ýok, gowy-da şol. Şu gün-ä saňa sowgat bolýar. Iki gündenem Gölä sowgat bolýar. Aýtlaýyn-da, iki sowgat berýär. Meni Gölä deňeýärmiň? Ýok, bolýa-ow, oýun etdim-laý. Onda gül solýan bolsa, duham gutarýan bolsa, köýnegim tüýjerýän bolsa, Başga başga başga. Tapdym ezizim. Saňa şeýle bir sowgat tapdym. Şu ol bara hiç wagt durkuny üýtgetmeýär. Solmaýan. Hawa ol men-ä soldurdym ýöne ony-a solduryp bilmersiň sen. Şeýle bir sowgat tapdym saňa. Hiçem solmaýar. Ýör onda. Ýör, men saňa şony alyp bereýin. Waý, ýör. Ol näme sowgatdygyny baramsoň aýdaryn. Ýör. Waý, ýör, ýör. Nätdi? Waý, kakasy. Sen meni nirä getirdiň? Aý, bilýän. Waý. Zat görmedik ýalak bolmasana, azajyk özüň ýalamasana, masgara etýäň meni. Aý, bulaň dagy Elleme beýdip özleri gerek zady alyp berýärler, ýuwaşrak bolsun. Ana olara da aýderen ana. Waý. Aý. Degmesene degme. Ol görüşip dur şeýle. Bu elde meni görüp bolýar. Waý bulaň owadan nuny. Bulaň haýsyny aljagyny bilemok. Aý salowmaleýkim. Aha. Waleýkim özüňe salowmaleýkim. Gowmy agam gowmy? Aý tüweleme şowly bolsun. Ha sag bol sag bol. Täze açdyňyzmy? Aý hawa täze açdyk. Aý bolupdyr tüweleme görýän bulary. Aý, tüweleme. Aý, biziň käbap. Bižuteriýa dükanymyza hoş geldiňiz. Ä, boldy, boldy. Gel görüşdiriň, gaty kän zatlarymyz bardyr. Ä, bärde-de kän eken. Hawa, täze gelenlerem bar. Ine, her bir zat bar. Özem biziň harytlarymyz bar-a, Hä. şu hiç hili durkuny üýtgetmeýän, şu isleg bildirilýän harytlar bar. E, galanyny görüşdiriberen-ä kändir. Özem bar hany. Hä. Bižuteriýamyz solýan däldir. Hä. Ýuwsaňam zat bolýan däldir. Onda näme? Alanoklar. Täze açdyk. Olar entäk bilýän däldir. Eee, hawa bizem eşidip geldik. Şu boýun, barmak, eli-de bar. Gulak arka ýene-de bar. Gaşlaryň reňklisem barmy? Haý, agy, gögi, mele-de bar. Ýada salar sary ýagy. Ähli derde däri ýaly. Onda bahasy gymmatdyr. Ýok-la, mugduň bäri ýany. Mugduň bäri elýeterli diýýän keýwany arkaýyn görüşdiriber. Saýlaber ýene-de, ana aňyrda-da kändir harytlarymyz. Aý görüşdiriber arkaýyn, ana elýeterli diýýän arkaýyn görüşdiriber. Waý, kaka, bulam haýsyny alsamka? Aý, haýsyny alsaň görüşdir, ana aňyrlarda-da bar, ana. Gör olary. Neme, agam? Täze haryt geldi. Näme haryt? Tä köp kişi bilenok ony. Şony dakynsaň, içki syryňy aýtdyrýar. Öňki aýtmadyk zadynam aýtdyrýar. Ine şondan gelnejeme dakyp göräý. Şol. Aý, alan Aý, garaş aýly. Keýwany! Goň kakasy. Berk, berk, gaýt berk. Seret. Nätýär şu? Mine galadym şuny, hä? Waý, gaty owadan. Gaty gowy täze geldi. Şeýlemi? Hawa. Nemetsene. Waý, gaty owadan eken. Dak, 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 dak. Täzesi geldi, tek on mundan bolanok, bir sagat boldy şu. Waý, kaka. Waý, gaty owadan. Waý. Hawa, kaka, alyber, alyber. Pulumyz arkaýyn ýeter. Ýetmez öýtme. Pul bar öýde, bar, bar. Pul ýygnap goýanlam bar kakasy. Gaty owadanmy? Pul ýygnap goýan pullam? Waý hawa kakasy. Nirde ýygnap goýan? Waý sandygymda ýygnap goýan pullam bar. Gel kakasy arkaýyn alaly alaly. Menden ýygnap goýan pullam bar. Waý hawa hawa. Bol bilen aldyma. Onam ýygnap goýdum. Elek görüşdiler lokalka gördi aýdyplar olar. Bolýa. Bol kakasy. Gördüňmi? Gördüňmi? Menden pul gizleýän eken ol. Aýtdym-a, o içiňi aýtdyrýar diýip. Eý, täsin zat eken. Ýene biri bar. Ýene barmy? Ýene biri bar. Al, al, al. Garaş. Bilezik. Şu bilezik dakyp gör. Ýaňky gürledýär, bu samradýarmy? Dakyp gör. Owadan, täze geldi how şu. Samradýan bilezik. Keýwany. Oňa seret. Şu näme şu? Ine, şu. Derejede owadan zat bar eken. Wah, owadan, hemme zadam owadan, seret. Ine şu. Waý, kaka. El buradan, el buradan. Sen hasam owadanlaryny saýlaýaň-da. Waý, muny göräýdi. Bilýämiň kakasy? Ha. Bir gün men ejemlere diýip gitdim-ä. Hawa. Şonda men ejemlere gitmedim. Onda niýe gitdiň? Joram doglan gün etdi, şoňa gitdim. Özem jorama-da owadan sowgadam alyp gitdim. Joramda-da bar eken şuny ýaly bilezik ýaman owadan eken-dä. Joramda-da şeýle bir doglan gün belläp oturdyk. Gaty hezil boldy, şol hezil boldy. Iýdik-içdik. Soňundanam bilýämiň? Aý, soňuny aýtma, soňuny aýtma. Bar, aýlanyşdyr, soňuny öýde soran, bar. Bar, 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 aýlan, aýlan, soňuny aýtma. Kimçilik maska edip barýar-a, ýa, men nähili boldy-aý bu? Intäk ýene biri bar. Hä? Ýene biri bar. Aha. O ne, o näme etýär, o näme zat? Ene, ýüregini içki syryny aýtdyrýar şu. Ýüzük. Ýüzük. Beh. Ýüregini aýtdyrýar. Şu ýüregini aýtdyrýar. Ýüregine bir barlap görelim. Keýwany, muňa seretsene, peh! Üýtgeşikden üýtgeşik zatlar bar how. Serede. Hany elje buradan el. Ýaňyja geldi şolar. Ene. Waý bu ýüzüň owadanlygyny kakasy. Waý şu özüň bar-a, özüň ýaly gowy zatlar tapýaň-da kakasy. Waý bilýämiň kakasy, aslynda hälki öýden gaýtmanka palto barada gürrüň etdik-ä. O zatlar hiç-le. Aslynda meň ýüregimde diňe sen ýaşaýaň. Men diňe sen diýip ýaşaýan kaka. Bol bol şuny alýas. Alýaňyzmy? Alýas. Aý üçüsinem alýas. Getir onda Üçüsinem meni. alýas. Aý boldy boldy. Gaplap bereýin. Hany boldy. Ene agam. Nesip etsin. Boldy, boldy, sag bol. Nesip etsin gelneje. Ana, dogulanyň gutly bolsun. Uzak ýaşa, ana, nesip etsin. Sag bol kakasy. Oý, sag bol. Ýörün. Sag boluň. Boldy. Solýan näme? Solanok, durkunam üýtgedenok. Boldy. Käbäm bujuteriýa dükanymyz siziň üçin elmydama açyk. Boldy. Gelibermeli. Sag bol dost. Bolýar, sag bol. Sag bol. Gelip duruň. Mähriban adamlar! Öz ýakynlaryňyz üçin ömürlik ýadygär galyp biljek ajaýyp sowgatlary biziň Käbäm bužuteriýa dükanlarymyzdan tapyp bilersiňiz. Biziň salgymyz, Aşgabat şäheri, Teke bazary, 141-nji dükan. Mary şäheri, Aşgabatska köçesi, Halal markediň ýany we Mary welaýat köp ugurly söwda bazary. Käbäm bužuteriýa dükanlarymyza hoş geldiňiz!